Durmuşun 10 dersi adlı bu videolar bölümlerimizde durmuşumuzda en köp gavat gelinen temaları, bölümleri ele alıp has genişleyin görünüştü siz bilen paylaşar. Bu bölümlerimizde durmuşundaki bütün tecrübeleri biz bilen paylaşan kişilerden öğrenecek zatlarımız atık köp bolar. Bu durmuşun 10 ders adlı videolar bölümlerimizde biz bilen bu yolu çıkmalı tayin mi? Bu bölümlerimizde bize onlarca kitap, onlarca makale, çeşme olup kömek edecektir. Şu 26 yaşıma çelli tanışan profesörüm, oğlumlarım, işinin ustadı olan kişilerden alan öğüt nasihatlarımı iken bu video bölümlerimde siz bilen paylaşar. Bu bölümlerimizin ilkinci bölümünü olsa durmuşumuzun en esası kanunlarının biri olan özümüzü tanımak kanunu bilen başlayız. Bilişimiz ýaly durmuş her kim üçin manysy tapawutly bolan bir ýollar. Bu ýolda daşky dünýä ne derejede wajyp bolsa-da, iş dünýämiziň çuňlugy durmuşymyzyň ýoluny görkezýän iň wajyp kartadyr. Bu karta özümizi tanan mahalymyz dogry ýol görkezýändir. Özüňi tanamak, insanyň iň içkin soraglara jogap gözleýän, özüne we durmuşyna değişli iň wajyp zatlary eýe bolýan ýolunyň başlangyjy. Özüni tanayan insan näme eýe bolanlygyny, nämäni söýüp, nämäni söýmeli dälligini, nämeleri başarmalylygyny, hatda öz gymmatyny bilýändir. Bu içki dünýäsindäki ruhy saglygyň hemde daşky dünýä bilen bolan baglanşygynyň düýbidir. Özüňi tanamak näme? Özüňi tanamak diýilende diňe fiziki ýa-da bir ýüzlei tanamakdan ibarat däldir. Köp kişi özüňi tanat diýen wagtyň 26 ýaşynda bir söýsenç boýum bar deýen ýalak sözler bilen özüni tanatýarlar. Aslynda özüňi tanatmak düşünje, gorky, gymmatlyklar, ýaşamak maksadyň, duýgularyň we arzularyňdan ibaratdyr. Özüňi tanamak, özüň kimligini bilmek diýmekdir. Öz duýgularyňy, düşünjeleriňi, berýän reaksiýalaryňy we içiňdäki gerekliligi bilmek we buların nädip ulanjaklygyny bilmek diýmekdir. Bu bolsa kişinin durmuşundaki her kararı berkleştirmäne kömek edýär. Nä wagt bagtly duýýanlygyny, nä wagt stresli bolýanlygyny, haýsy pursatlaryň seni bir rahat duýdurýanlygyny we nädip bu ýagdaýlardan baş alyp çykjaklygyny bilmek durmuşyňy dolandyrmak üçin iň esasy ädimleriň biridir. Özüňi tanamagyň peýdalary, has güýçli karar verme okuýy. Bir näçe insan durmuşunda ýalňyş kararlar alar. Sebäbi nämäni isleýänligini bilmez. Özünü tanamak hakikatdan hem nämäniň gerekligini bildirer. Munyň faýasyna durmuşyndaky saýlawlar has işçiň we dogry bolar. Öz saýlawlaryňy we arzularyňa görä hereket etmek, daşardan geljek täsirlere garşy durup bilmegine kömek eder. Karar vermek temasyna meniň YouTube kanalymda hem has giňişlerin görnüşdi videom bardyr, gelip tomaşa etdilersiňiz. 2. Gatnaşyklarda saglykly ara gatnaşyk gurmak. Özüni tanamayan insan başkalarının ondan garaşan zatlaryna görä şekillenip biler. Bu bolsa ol kişinin şahsy durmuşyny saglykly ara çäklaryň ortadan aýrylmagyna sebäp bolar. Bu özüni tanamakdaky zatlar bilen halatymyzda başkaları bilen ara gatnaşyk gurmak biziň üçin aňsat bolar. 3. İç rahatlygy we bagtlylyk. Özüni tanamak, iç rahatlygy tapmakdaky açardyr. Köp kişi daşky dünýäden gözleýän rahatlygyny tapyp bilmeýär. Sebäbi iç dünýäsinde rahat däldir. Özüni tanan halatyna, duýgularyny has gowdalandyryp biler. Stres bilen başa çykyp biler we durmuşyndaky kynçylyklar bilen aňsatlyk ýagdaýda söwüşip biler. 4. Ýaşamak, sebäbini tapmak. Durmuş diňe bir bar bolmakdan ibarat däl, bir maksat uğruna hyzmat etmek bilen many gazanır. Özüňi tanamak seniň üçin hakikatdan hem nämäniň manylylygyn tapmagy kömek eder. Bu iş, şahsy we jemgyýetden näme etmek isleýänligini bilmegi kömek eder. Durmuşdaky ýaşamak sebäbini tapanmyzda bu durmuş biz üçin has, içkin we motive edici ýagdaýa gelýändir. Özüňi tanayan wagtyň durmuş we dowam edýän bir ýol. Hemmeleriň tapawutly ýagdaýda we tapawutly bir tizlikde ýaşaýanlygyny unutmalyň. Kimi ýaş başyna, kimi bolsa durmuşynyň ahirine bu soragları soramana başlar. Häzir kaýçaklarym bolsa durmuşymyzda bize özümizi tanamakda ýol görkezji bolup biljekdir. 1. Sorag soramak we içkin gözlep etmek. Özüňi soraglar sorap başlap bilersiň. Men kim? Men hakikatdanym näme isleýän?
Meniň üçin wajyp bolan zatlar näme? Ýaly soralar içkin pikirlenmegimizde sebäp bolýar. Bu wagt içinde bolsa duygularymyzy gözden geçirmek hem wajypdyr. Özüňi tanamak esasy bölegi şol pursatda ýaşaýanlygyny bilmege baglydyr. Gün soňunda düşünjelerini, duýgularyny analiz etmek, nämäniň seni bagtly edýänin we nämäniň bizi bagtsyz edýänini bilmegimize kömek eder. 2. Meditasiýon etmek. Meditasiýon aklymyzy rahatlatmakda, özümiz bilen içkin bağ gurmakda iň täsirli ýollardan biridir. Belli aralyklar bilen meditasiýon etmek, iç sesimiz eşitmäge we hakiki bize tapmağa kömek edýär. Başga da üns vermek, her pursatda dolu ýaşamak we hereketleriň seni näle dolandyrýanlygyny bilmegimize kömek edýär. 3. Geçmişin gözden geçirmek. Özüňi tanamak, geçmişe düşünmekden geçýär. Çağlyk wagtynda ýaşan zatlaryňyz seni şekillendirýär. Anançlar we jemgyýetiň senden garaşýanlary şu wagtky kimligiňi döretýär. Geçmişin sana ne derecede täsir edýänligini düşünmek, seni bugünkü ýagdaýa getirýän wagtlary tapmak, hakiki sana has ýakyn bolmagy iterer. 4. Ejiz we güýçli taraplaryny tapmak. Bilişimiz ýaly hemmeleriň ejiz we güýçli taraplary bardyr. Özüňi tananmakalyň haýsy işlerde üstün, haýsy işlerde bolsa özüňi ösürmeligiňi bilersiň. Bu bolsa özüňi ösürmekde haýsy ädimleri ätmeligiňe kömek eder. Güýçli taraplaryň ujaklap, ejiz taraplaryň ösürmek sana saglykly, özüňi goýan hormatyň gazandyrar. 5. Özüňe wagt aýyrmak. Gündelik durmuşyň başagaýlygynda özüňe wagt aýyrmak hem unutup bilýäs. Ýöne özüňi tanamak üçin ýalňyz galmaga we düşünjelerini gözden geçirmek gerek. Özüňe wagt aýyrmak, daşardan gelýän garşyk seslerden uzaklaşyp iç dünýämizde üns vermegimize kömek eder. Özüňi tanamagyň kyn taraplary hem bardyr. Oh, çörek mi? Yiyecek mi? Ne? Böyle var. Mel böyle. Kızgın eken abi lo. Ne? İyi he? Sen ya böyle var. Kırasın. Kırasın iyi ben oğlum. Özüňi tanamak kyn taraplar hem bardyr. Özüňi tanayan wagtyň uzak wagt alýan wagty bize biňjak duýduryp bilýär. Geçmişdäki ýaşan hadiselerimiz, wakalarymyz bizi döreden bolsa, onuň bilen ýüzleşmek bize kynýalyp bilýär. İnsanlar özlerinde kemçilik görmek islemeliler, sebäbi bu kemçilikler bizi gynandyryp bilýär. We bu wagty geçip bilmek, özüňi bolşuň ýaly kabul etmek, özüňi tanamakdaky iň esasy ädimleriň biridir. Başga bir kyn ýagdaý hem jemgyýetiň ýa-da başgalaryň senden garaşýan zatlaryna görä öz durmuşyňy şekillendirmekdir. Jemgyýet ýa-da başgalary senin kim bolmalygyň hakynda seniň üstüňe gelip bilýär. Ýöne özüňi tanamak, bu üstüňe gelinmelere garşy durup bilmek, öz ýoluňy tapmak maňysyna gelýär. Başgalaryň seni näle görýänligi däl, senin özüňi näle görýänligiň wajypdyr. Netijede özüňi tanamak bir sapar edilip goýulan iş däldir, hemme wagt edilýän işdir. Bu ýolda esasy zat bu wagtyň her pursatyny kabul etmek we gadyryny bilmekdir. Özüňi tanasaň, durmuşyň many tartmana başlar we her pursatda näme etjekligini bilip, oňa görä hereket edip başlarsyň. Özüňi tanamak, durmuşdaky bolýan zatlara garşy has güýçli galkan döredir. Unutmalyň, bu ýol bize kömek etjek içimizdäki duýgularymyz we bilýän zatlarymyz bar. Öz ýolumyzy tapmak, durmuşymyzyň her pursatyny bize erkin goýar.